Assalamu alaykum oğlanlar kızlar. Bu adayla gıcarına tamam. Bunu biz Aşgabat maşinlarına in goğu maşinlar, in amatlı maşinlar berde dediniz. Ana benim geldim gördü. Han olmayacak bilen geçen edem sengle aylantık üşäp preska gittik. Bu kadar uzakrak video çekecek oluyor. Hava uca ısıtı 30 gradus sağda yedi. Aa, yani yas bu ne sposa. Siz gollan esasat gollonuz. Like komentarı koyun hazır başlayas. Başlamak hakiyatladayın. Amatlı goğu yağmıdır. Batniyan padark verdiler. Green Hill, Beşşelayt'ta satılıyor. Şu yerden numaralar koyacak. Dillerler can edip adreslerini alın. Başladı ona ne söylediğinden. Ama sizin kovuyan çengandan kadar mı? Han birinci ona çengandan başlayın. Çengan deyip trend ettiler şu at. Popülerin bolonun sebebi bakasının amatlı olmağını şu paket maşin 2025-26'dır eğer görürüz. Bakası 13.700 olur diye. Ölen polnu full birinci klasıydı. Görüyorsun. Dolap zora alarsa olanlar. Внешний vidi var da. Öz fikrim aydayım. Git kaça. Внешний vidini vapşa alamadım bu maşinin da orsa. Yani amaslıca da hatta 13.700'de dut kemir. Aman ne biliyorsunuz. Yani bu maşin paket. Bir kas nerede bulan o aptalla mı? Ha o apta. Yıl ne açık ya? 26 ken 26 ne olur? Aynen ama hala çık vakti olup duran maşin çıkarma. Ne? 13.700 arzan idi. Men şu at Kävrerden sordum 14.000'den satacağını ekenler. Ondan yeni araçlar. Berde sürülmedi hiç ile. Ana gülyalat edil gözlep görün. Bağ olsa. Galanam dolap zorda nisp olsa görür. Güneşmedin biraz çıkaramadım doğru maydayım. Bilemek öňädir gapkara jedip zadet has bir oğlan jedip bolsa goğulma malla tak şeyler ana çengen maşin kendir. Tagaylanar sesi normal şu yerde koydum oğlanlar can edin men adımdan skitke eder. Bizde imенно şu X5 model moda olan soň diňe çengen X5 fam kaýdýar. Bu X5 de başga da modeller bardyr. Göz ýaş Prada Daşowuň Lewaň arzuwy bu maşin ödem Ýewropeýkasy daja bumperda kraska ýok diýýär. Hiç kraska ýok. Görýäs? Baha 38. Eýle filan deňle diýseňiz hawa şoňarak bolýar. Göz ýaş Prada gaty populär maşin. Bilýän da mana oglanlar. Bilýän. Lewaply oglanlar, Daşowly oglanlar görüp oturan bolsa, bilýänsiňiz nähil populär, nähil trend etdiler bu maşiny. Gaty ýumşak maşin şu wagtky täze Prada bar, 24 Prada. Şoňa bar, o taýb oýnak geldi. Şoňarak bu. Awraýam edil şoňary. Öljek ýer o 38 ýa galanam şu aşagdaky nomera jaň ediň. Onuň şoňa görä öz aýdar size. Şeyler arzu etberen oglanlar komentarda garaşýan. Köp maşin biz çekip bilmeýär sebäbi şu saat 7-de aýlanyp berse oglanlar köpüsiniň eýesi ýok ýer nomerlerini goýup gidýärler. Eýesi bolmasa da videosyny çekem zokdary o däl onuň. Şondan Mercedes zokdary eken göreli. 12.500 dolara paket maşin gördüňiz oglanlar ana. Çangan ýa-da diýe diýmem kynrak ýa-da plus. Aňarda CS'in, GS'in şoňaly karoçy. Olar ama çengany, olar 17.5-da nidi paket maşin. Muň ýyly 2025. Görýäs, kiçijek Corolla meňzap duran maşin ekeni, eýsen nomeram aşagda dur. Paket oglanlar sürülmedi. Akuranca açaly. Eýle ki, barnyň şol renk öýdän salon pahoda. 20'de şoňa söresem. Bir ýarym turbo ele. Hal çenganam eýle ki X5 Plus'am şollar motordur. O da şola. Barnyň şollar motor goýup, şollar salony goýup, amatly çykarapdyrlar. Ana şoňa rakopdylar. Bal. 17.5 diýdiňmi ha? Ha 17.000. Ya da Plus bu da CS75. Onun bulan atlaryny bar ha, öwrenirse ýuwaşadan öňjaşyny garajetsem. Ana bu da. Şolaryň hemmesi bir adamyňky, men aşagda nomerini goýjak, muňa 17.000 diýär. Bu da paket sat. Ha şey diýip ýakynlaly. Mana ray. Zavatskoy eplenýän bakawa. Muňam salon şolur dizayn ýöne. Ujak koşasym renk ütkapdy.
borcu şunlar. Ne paket maşin? Bugün dut kemri, dut avlan ken bolmadı olanlar edil bir üç köşük bir da tapaymasam sebebi Gowzat koyan, dut kem, dut avlan koyan, gowzadynyň bahasy 700 milyon näl bilýäňiz. 1 milyard 500, 1 milyard 300 diýerler onuň oglanlar söwün. Bäze ni da bolsa, norkoýda. O zatlar gerekler. Halamayan olsaňyz görmeň. Men şu bazarda görkezýän ana eýesi görüp otur. Düşünüňiz, şeýlerek negatif ýazmaň, wapşe gyzyklylar negatif zat. Ýazsaňyz diňe gowzat. Ana eýesiniň nomeri gönem premo özüne jaň ediň. Men aýdan bakamdan bärik sora beriň. Men öz aýdan bakasyny goýandyr oglanlar. Ana şeýlerek. Başga da näme gerek bolsa jaň ediň ana. Yeni bir Changan X5 Plus berde 13,5 bu da polny full şol 26 birka. Görýäs? Paket sada olanlar ýankylar da. İçe şol burada, şol salon. Yani oja 300 dolar arzanrak ýankerden. Panoramlyk beýsam, ana. Kime gerek bolsa, badyr. İsteseňiz ana ýanky 13.700'lükden, ana bäze isteseňiz 13,5'dan. Galanam maşynyň sprosyna görä bahasy bolar. İkinji bazar barmy? Bakaş da pestir ikinji bazar. Aýdaýyn hatda Lüboy hatda maşyny ikinji bazar pestir. Her kim paket alanyň görä sebä tagam amatly. Şol bir nomer ulanlar goýdum aşakda jaň ediň ana. Yeni paket maşinler. Bugün diňe täze gow maşinler goýýas ulanlar bahasyna diýjek maşinler gyna. Ikisar Mitsubishi Outlander, ikisar şol bir zat. Hemme zat şol bir zat. Ikisar 30.000 dolardan, ikisar bir adamynky. Esiniň hem nomeri. Gön jaň ediň, sora beriň. Bärek arkaň. Paket zat hiç sürmedi. Am açyp berseň, ola açyp görün onda. Внешний da elbetde hali oğdan gördüm. Renkam gönü bir kili ak derler bir kilçik. Aýly giýýärek. Karoçy mesele yok. Opşam renkini. Oğdan renk. Salonu. Panorama gelýär. O da panorama ken. Salon mata salon ýöne. Start stop barmy? Ba. Start stop. Yaman okey. Salon. Bir şu koja bolan olsa wapşe ýany bolardy. Abdufluca koja. Abduf bolmasa koja salon sürür ýerler, dut sürýänler, öküz sürýänler. Aýdar. Yamaha ujesema. Olanlar şu maşyny men özümem birinji elek görüp otur nedil şundan. Maňa da özüme de gyzykly. Ondan dogul abzora haýsyny almaly bolsa birinji siz kommentariýa belläň. Size gyzykly bolsa alýas. Tagam şu zatdan hemmesi siz üçin edilýär. Ana Outlander 30.000 paket zat. XL Highlander düşer şu açıma. 30.000 gowzat. Onun yok paket zat minjek diýsem ana Outlander. Mitsubishi'nin kaçysyna söz yok bilýänsiňiz. Bu da şol Japoniýanyň önümi. Kim alsa ne sebetsin? Bu zady sevdiň awlanlar. Ejemin kakamyň klasaşy. Volga. Bak 10.000 dolar diye. Hemme de zavod koydu ya. Biliyoruz. Bu maşini belki alacak tapılmaya makmal. Nedir kolleksiya diýen olanlar üçin. Assalamat. Bu. Ne itkaşyrakda da. Bu maşin bazar oğlanlar rekord prosmotr almalılar. Like'laňyz, kommentariýaňyz soňňalyk bolsun. Ýürite siz üçin Aşgabatda ıssydaýlan törünür. Ondan gatkan prosmotr, like, kommentariýa almasa, uje maşin bazar taşlaryn ham diýip oturun özümçe. Ýöne gerek diýseňiz, ýene dowam edýär. Jili manjara. Sürülen bu Hotaýda pakedan ma diýdi isteseň. Nomer men häzir goýjak. Nomer olanlar. Geldim. 20 yarım diye. Boyuna sürülen. İstesen pakedan ma diye. Salon havadan eşim. Salon saptırlar da şu tarafda da aylanmasın diye. Bahçede hiç satı aylanan da yok. Çıktı yok. Almalı sürmeli dine. Şu maşından biz abzor etsek kolya sebebi bizim yurdumuzda normal ne yaradı.
Ýöne häzir bular uza biraz gymmadyrak da köpüsi 20 000 uza beremden soň haýlandyr alanma bolan 19 diýip. Biziň tanýan zadymyz diýär-de. Onuň käbir adamam ýankaly çengan alýar. Ýöne serdiň çenganyň bizde populyarny bolanyň sebäbi. Aňara başy gowy maşyn, ideal maşynlygy däldir. Bahatynyň amat bolmagydyr. Düşüniňizmi? Ana şoňa häzir dut kamerlar $7,000 $5,000 goý hemme şonu alýar. Düşüniňiz, bahasy. Legendarny Siena'my doglanlar eşek Siena bir namuslygy bilen eşek adyny aldylar. Iň bir namus Siena'laryň biri $11,000 bahasy. Furgovoy birka radno ýa hemme zat garoçy. Zavodska kraska diýdi. Göreli? Kime gyzykly bolsa, oglanlar bärdede köne maşinler gördüňizmi arzan däl ekeni. Значит, men size häzir gidip täze Hatay zborkalar, ol bir görkedeýin amatlaja bir goýja bahatna deýän zatlary siz isteseňiz alyň, istemeseňiz almaň. Ýöne bahalar öwreniň. Häzir haýlandyr da adam bahalatjak primerni haýlandyr da Lexus'na. Şunuň eýesi ýok da diňe nomerler dur görýärmi? Eýesi bolmasa da bahanäçe diýe häzir jaň edip agam video çeksen bolýan kim seni tanamaýar ýok diýip goýýar onuň. Şondan tak ýüregiňiz bir maşyn istese şu Aşgabatda Aşgabat maşynalar gatulur. O gidýär ondan müňe çenli. Biz daha dol aýlaryny ýetişmeýär. Müňe meýesin nomerini goýjak kime gazakly bolsa. Platinum Highlander olanlaryna radnoja häzir açyk görkedeýin win koduny baha 38,5 diýdi. Ana win kod çygy häzir bärinden. Oh, ana. Bir kaçyna markadan açyp çykýarum. Primerni bu näme üçin görkezýän häzir Highlander men size mar maşynadyr dedi. Käni görkezip bilen JBL audio sistemi Platinum bolany hemme zat bolýar birinji klass sizene gazlar ýasawdy. Onuň öýdäki bilen söwüşden özi ýaraşyp berýär. Hemme komplектasiýa, hemme zat funksiýa bardyr Highlanderda. Onuň diýjeklerim marda da şo baha, şu ýerde de şo baha. $500 eýlek bolup biler. Bu maşynada $500 hissat. Häzir $500 beýdiysem hissat däl pulum ödi. Ýöne imni şu maşyna 38.000 berip, häzir diýeli 38.000 şuňa gowdat bar bolsa, 38,5 şuňa gowdat bar bolsa, 38.000 öde elbetde bolsa, ikisiniň tapagy $500 bolsa, elbetde 38,5 alan. Düşüniňizmi? Şo taýda $500 eýlek bolan owaram. Gowdatmy damy? Gow bahatny zaklaýar. Şeýle min kodunu açyp çykýarum oglanlar. Ben şu näme NX mi bir zat munam göräýli. 3 köşek zat Lexus NX. NX-dir olanlar. RX derde. NX'in bratişkasy. Muň taryhyny bilýän bar bolsa kommentarda belläň, isteseňiz dogly obzor alyp bilýäsiz. 32.000 berjek diýesi. 24 RX'in kala ýylam 25'tir muň. Ya şey ikili edeceğiniz ya da buraya basacağınız. Düşündünüz mü? Ana. Yani RX'de bu bakın koca arzan koca mıydı? Ruçkada şol 24-25 RX'in kalak içinden. Buradan akkumulятор çok kalsa burada at bolsa da aşağıdan şeyde atacağız. Fazla sağ odan yöne. Neyse normal koydum. Kim alsa da neyse versin. Toyam. 2020 RX'ine olanlar göreli. Radno yak diňe kapot bilen ablutsovka çalşylan bumperim öldü ya. $32.000 diye. Dünne $300 alaşmadılar diye. Olmasa diye verecektim diye şunu. Sonra attırlar marlı olanları gelip. Bu kodunu açıp çıkıyor mu? Renk, salonun rengi karadan başka renk olsa bir gövününe hoş yakıp çıktı oraya. Açık değil. Arasacılar. Kim alsa nesi versin? Teyze rahat yanıp çıktı oraya.
Hemen nesibesin Allah'a. Highlander alandır men erik salam has hoğran. Highlander merik soğlanlar. İkram bir kampanya bu yönü lüksuvi ol amatlı varyandı. Yani şu at bizde olsa ikisini bakat den. Haliç paket alınan 3 çarmı olanlar lüksuca radnoyam ak görüyaz. Baka 26.500 olur diye. 26 yarım. Deyim kraska hiç yok. 19 modeli kinlerine. Probey radno probey olsa 139.000 kilometrede çıptır. Mille neçe öyle ürkürgünü. Radno kraska dedi. Halicin Dubai'den ne? Paket alıp kaydılan maşinlerde. Yani bakacak ama daha olacak yani. Esin numarini koyayım size. Dinge təyədə maşinlər alacaq qolanı olunur. Bu ayı sam olacaq. Köyünə maşinam kən verdi. Mesela yok yana bunun dinge təyədəni orada. Kia K4 yurdumuzda en az maşından biri şu. Marda da bir 2 tane var can yanlışmasam. Ülkede ödem 25 bin gibi. Marda 21 olmalı yanlışmasam. Baxa 18 bin dolar diye probelem alacak. 12 bin ödeyen probel olsun. Kapısında da berden aşağı koyan ama. K4. Sizde ne savat koyuyorlar? Ana. Üç koşaklar da olurlar. Batman'ın maşinine min de. Gidin derler. Ana. Üç koşaklar. Avatça tədəcə dat isteseniz. Tanıyacak. Almalı sürmüyordu değil mi? Çıktayacağım yok. Esin numun koyun aşağıda. Mitsubishi Pajero. Ana olanlar 2 tane çıktı. Belki 23 yarım, o da 24 bin dolar. Tapavud neymi? Bir qara salon, bir amriş salon. Biram A3G, ikisam sol var yıl 2020. Tayıncaqda təzə paket alınan platınla, bumperına da kraska yok. İkisinin hem gelin ustanlar hep görün. Ana. Pajero legendarny maşin ona siz bilýäňiz oğlanlar. Şun ýyly köneleri biraz şundan öňkü modeller şu wagt turist gatnaşdy. Bada. Dervede. Ondan ödüňiz eleň. Näle awraýa bagyň maşina. Dunlop pakrişkalar yanıp çykdy, täzece pakrişkalar. Esin nomerini şu ýerde goýjak. Ana. Bu da reis salon. Kim alsa da nesibesin. Nerede näle ekendiysen Aşgabat maşina adarına olanlar. Häzir düşündirin. Şu at bir böyle var. Şu birinin maşina amort bilýär. Ya da birini goýýar. 6, 7, 8, 10 maşina alýar. 2-3 tane olan olup çykýarlar, şolar serede otur. Düşünüňizmi? Bölük. Şoňa olup çykýan ekenler. Edil öz maşyny getirip ýanyna oturanam ba. Bir tane 2 tane ýönen bizer gatken köýne maşyna almajak bolýar, sebäbi oglanlar vazmışýar. Sejaka butta men kaldyran ýaly olan bahasyny. Şeyler paket elantralar Xitayzborg. Şu Xitayzborg elantrany ähil garaýaňyz, pikirleňiz kommentarda belläň. 13,5 satjanny haýsyny alyp gitsen, saýlaýan içinden alyp gidýän. Bir näçe tane eline bar ekeni paket. Deşik koja salon. Lukluca. Dut kämri, dut tawlana gymmat diýäňiz oglanlar, ana 13,5 paket maşin. Alıngyn elantra. Näme üçin şu maşin arzan, näme üçin dut kämri gymmat? Şulan ikisini men häzir bazara çykaraýyn, üçlük full dut kämri çykaraýyn. 2005 13,5 diýip, şunam 13,5 diýip çykaraýyn. Dut kämri 2 saat durýar, bu bolsa 15-20 min durýar. Düşünüňizmi? Näme üçin dut kämri, dut tawlan gymmat? Gep dayanjyň erwetliginde ya adamlaryň erwetliginde däl. Gep adamlaryň alýanlygyna. Şu wagt
Men düşünýän maşin ýok oglanlar barna. Instagram'a geçikör, Instagram şu ýerde belecek, TikTok'am belecek. Yes koydum 330. Aşağına söwüp ýazýarlar. Bulut kamera koydum. 2001. Esiniň diýen bakalyny goýup berdim. O da bir agdalanmaz. Şolun ikisem öz agdalanmaz. Bizim videolarymyzy başdan ayak görüp beren oglanlar. Koydum ha bakatyny. Oglanlar söwüp berýär. Men häzir şo maşin bar, şolun ikisiniň maşinini $5000 dip çykaraýyn. Öz aljak adam pikirlenýär, daýanşynam üçin 5000 goýduk ha. Pikirlenin, ay ussama jaň edeýin, agam 3-nji gün barjak ya, 5-nji gün barjak dip jaň edýär. Siz şeýdi pikirlenýän çaňyz alyp satar gelýär wagt gitjek o bahada. Ertir ýene şo baha. Men ýanky bazar aýtdym-a, TikTokda näçe goýdum diýeri, 13000, 15000 goýdum. Şo baha o ya, men 5'e sataýyn. Men 100 san dut kamera getirip 5000'den sataýyn. Ýene ay öz aljak, öz aljak şoň ýaly bolýar psihologiýasy. Pikirlenýär be. Sepmika ya ýene bir zatmika. Bir zat kim madyr bolmasa o baha goýmaz. Ol pikirlenip ussa gözleýänçe alyp satar gelýär wagt gitýär. Ýene şo baha goýar. Düşünüňizmi? Şoň üçin oglanlar gaýrat edin. Meni heyt etmeň. O ýazýanlar bar. Bir içine 10 san, 15 san adam bar. Asly men o zat ünsürem, men heyt ama bar. Wapşe kommentary erwe sat ýazarlar, men ünsürmän. Ýöne şu ýerde, şu videoda men size düşündirýän şonu heyt etmeň. Düşünüňizmi? Maşynyň bahasynyň gymmatlygyna men günäm ýok. Alyjy günäkär, alýarlar. Dut kemrin, dut tawulun bal etdiler. Al men aýdýan özüm, men özüm şo baha aljak gel. Men özüm satdan bahamy men aljak gel. Düşünüňizmi? Almajagym üçinem satdan. Düşünüp bilimmi? Inni şo tema gelmäliň maşin gymmat. Gymmat bolsa dos başgasyny al. Başga ýerden gözle alyň. Şeýler han janyňyz sag bolsun oglanlar. Dawaçy, diňe işlemeli, gazanmaly, almaly. Ana şoňa alak 10 çarmyna elantra paket. Alyňana dut kemri, dut tawulun gerekkämi? Alyňana şunu. Duruna. 5-6 sana va. Iki adam geline. Ana çanganlar. Alın 14.000'den. Zıngış oynayacakmı ba? 100 saniye gerekmi ba? 200 saniye gerekmi ba? Yeni gidip elinize 15.000 düşse dut kemre, dut tavulun alyanız. Onun yeni dayanç günahkar olya. Beytmen ağulanlar. Canınız sağ olsun, davaçı. Devam edeceğiz maşin varlar. En popülerini Highlander'lar olanlar. Bakası ikisem şolurdat. 2 paçka diye. Belki 12-11 ay ol 10-11 ay diýilýär. Göreli laboya özünki. Önem limited diye. 160.000 milna. O aydyma serdacı bir alaw jestema. Bulaydım o. Ana. Nerede salon? Start stop. Kat popülerni bu Highlander. Daha şowuzda ve Levap'ta 20 Highlander'dan mana owarýarlar. Katkan adam owarýar, mana yumşak diýip eýleklerden. Biz nähili olanlar, ýyl täzelerden almaýa ýyl könemi. Ýazyňan kommentarda maňamla boýu özü görýäs. Ana bir hajagy. Bulan açar eken bu XL'dirler. Ha o, onu alanlar o da limited al. Limited ol yani. Ana oğlum. Märne bu gaptar köne maşin keneken hazır. Edir bir sanak alayın. Görel ondan. Ana oğlanlar, ulu maşin sorýaňyz her gezek. Ana biri, ikincisi, üçüncüsü, Straklar, Dongfeng'lara satyldy. Ýöne ba, şu ýerde 2 tane gara surdy. Olar satyldy. Ulu maşin sorýanlar, şu tigaçlar $17.000 başlaýar komplektasiýasyna we ýagdaýyna görä baha ütgüýär. Her hilek gelýär bilen komplektasiýa düşünýänler, bilýänler. Bularına paket $33.000 skit etýärler. Yetmediğine garaşýarlar, mesele yok. Näçe wagt garaşmaly bolsa, men şu ýerde nomerler goýjak. Ana mini ekskavator. Forklift diýerlermi şoňa? Ýalňyşmasam. Ya ulsuny şo diýilýär, ya şo da şomy. Ana şeýler spes tehnikalar. Berde maşin wazarda ulu maşin çykanok oglanlar. Aşgabatyň maşin wazarynda ulu maşinler çykýar. Bizde ýöne çykanok, bizde şuňa stayankalarda satylýar. Şeýler agna ýagdaýlary. Nomer goýdum aşakda, ýürüýte siz üçin gelip şu videoň arasyna hoşçan gelin çekip otur. Nasitrak.
O da Strak, bu da Strak donken kam satırlı yönü yine geliyor. Arkayın oğlum. Şu maşin bir kelçek. Näme diýen? Hoşma elli diýerlermi Türkler? Karşı güwünme arada bir kelçek. Odan jogap dur, ýyly 2010. Ha, o könürak edilýän maşinlar serdemizde ýöne. Gowja kene. Gözläp ýören ba bolsa, bakar. 16 diýär. Bärde maşin kenne ýöne köpüsiniň eýesi ýok, eýizler diňe nomer taşlap gidýärler. Bärde ýany drone okenler. Bron plyonka edilip aşağı zaýlanmaz ýaly. Ana şeyler kojalar konusu tikilen monitor, panorama birinci klasa çıkan setka. Eýsin nomerini goýaýyn 4 paktişka Yokohama. Jaňetin görüň Yokohama ojak bolsam 400 dolar gerek öýjene. Mene özüme pazol dediler, moy oğlunur Yokohama, moy mana doğrusu. Doğru aýdyn. 400 dolar paktişka berlemok. 200 dolarlyk zat alýan saýluny bolýar şol. 400-200 dolar bolýar saýluny. Hibrid Siena'mız 2021 model olanlar, soňky model Siena. Platinum hiç yerde yok baka, yeka kırloda renk ka. Şu kırlo renklenen galy yerine kraska yok. Baka 32 yarım. Bu baka etti. Ana. Monitorluca. Yokoram. Kime gerek olsa täzece zat aşakdan nomer goýýas. Şu Elantra N'in 25 model ona murkajadyr. Ana. Ana, taýynjaklar almaly, sürmeli. Ýa-ni oglanlar aýtdym, gatgoraýman, men size ýöne dogurda da aýtdym da, dogurda diýip bilýän hakiki erkek oglan bolýar da. Düşünüňiz, şoň üçin gatgormaşak ýok, maşin gymmat ýa arzan, ona daýanjyň. Hiç tadı yok ona. Dakıllı yer yok kımmatlığın arzanlığına. Elantra N. Bu maşin uca bilýän dolap zon gördüňiz diýene bu 25 model restylingi. Şol urkuzu ýöne restylingdir bu. Zavodskoy atýan gülşitl şol motor harap goýana daşy ütgänler uja bu has owadan ses çaşyna serdiň amyň o ses çaşyna serediň amyň. Ýakynlaýyn sese serdiň. Bak 19.000 dolar da radno yak da bin kod koyun mene diyem ki yani açık görmedi. 19 sever men 20 model men şollu da başta 18 näme dikdi da ýese. Salona ütkemenler şollar. Mundaş ütken. Ana. Perbar başka ütke şura. O orana şu maşin. Biraz jostkra, yaman aýlygyny şöyle gatar res görýär. Mehanika hem avtomat bolýar. Legenda pickup. Ýyly 12-nji aý baka 10 çarm diýdiňmi? 10 çarm. Ha 10 çarm diýdim. 10 çarm diýdi olana esin nomerini goýýas. Hilux. Näme üçin bu köne bolsa da gymmat diýersiňiz? Sebäbi Hilux. Adamlar düşünýär, adamlar bilýär. Oglanlar, ýa-ni aýtdym men size. Maşin gymmat diýäňiz ha. Ana. Changan. Elantra Xitay zborku 10 çarmdan paket Changan 10 çarmdan zıňyşyp oynasaňyz ba ýöne şu heyt edýän oglanlar. Iými şu heyt edýän oglanyň eline 10 çarm bersem ýene gidip dut kemle dut oglan alýarlar. Ondan soň daýanç maşinlar gymmatlatýar diýip. Bu goýja bir düşünje, giňişçe düşünjeli bolaýmy? Bekmäýin. Nerem? Gaharym belli, ýa biler atara soňky döwür. Dost, şolwa heyt edýänden hemmesiniň elinde şu 13 miň ber, ýene gidip dut kemle dut oglan alýar. Özlerem şonu edýär. Ondan soň ýene men günakarlýar. Ona şoňa oglanlar esim nomerini goýdum, gitdiginde aňarak gidip aýlanar. Türkmenistanyna ýerde ýöreýän maşin ba bolsa, Lüboy bilen deňeşdirip bolýar. BMW, Mercedes, Audi, tapawudy ýok, absolutno. Ol bir ýerde Chaser wa diýdiňiz, Mark wa diýdiňiz, tapawudy ýokdur. Ähli maşin bilen.
Elantra enin mekanikası maksimal skorustu 300. Özünde de hiç yıl yağdaydı agrançene yok. Agrançene diyen zat yok maşinna. Düşün yani oğlum düşündü. Ana. Mun bakatla men bilem o hazır. Sorayın yesinden. Mekanika 6 skordur. Turkmenistan'na bir sany ba, ikincem ba bolmo akmal. Yöne toşuna der. Şunun mu? Mun uje motorun sesem 3 köşüraktır. Gurşitun sesem has erbet çıkya. Ana. Var salam gondos. İngilizleri $20,000 bakası aşağıda da yesin nomuru. Kime gıdıkta olsa da canlaşın oğlanlar. Sürcük deysen diskası adam 3 köşük adam 25 modeller bay. Ana oğlanlar çen yani gatı kani ken berdi. Realni köpürüktür. İberdi ul maşinler var. Eyler bağım yok bilem yok. 7 yaştan 70 yaşa çenni hemmekşin artığı haylandırlar oğlanlar. Bula golden bu da ak eder gör kadayın. $22,000 diye buna. Ona da 25 değerli ona amor koyacak. Buna win kodu. İkisinden bir adamın kabul bilir tebe yani. Mına yetin soradım mı? Önüne kinem çekaydı etti. Öyle 76,000 mil geçiptir. O da ne yönü var? Şunlar çıpır. Golden çıkarsan. Mena var ha. Şu Golden'ı şunlar geliyor. Aktan has oğlan öğren. Lexus değil ya buram şu renkte. Has oğlan öğren. Siz neyme diyenler oğlanlar ya. Akça da siyanın ya da şunlar Golden. Has oğlan yoktur da o 3 köşe gözüne düşüp çık. $22,000 win kodu koydum. Eser numara maşakta. Ana göre esenin öz numarıdır. Sen öz numarın koyan, pul alyan diyen ana göre öz numarını can edin. Sonra iyiden kalan ladın oğlanlar. Zavodskoy kraska min diye. Bu da ana $25,000 diye. Mınam görür. La boya özlü. Bakayım ardan ne de 20 ha lekin abi. Prostoy. Ona ardan lekin. Le plus mu bu? Lüks at yok yani ama tasalon 20. Ana. Maşinin yağdayı. Mikrofon holunken angarik uzaldı pladet balanakta. Ana olanlar numara. Ana olanlar şunu açıklat. Kim alsa da nasip etsin. Bağlar ola. 25 de. Yeni bir Platinum Highlander olanlar Airbag çıkmadık. Radno'ya $36,000 diye. Katı o vaka etti. Ana yesenin numara. Realne o vaka. Radno'ya Airbag atmadı. Ya degimini görölü. 21. Neden bezo salon ingo olur yani. Ulu monitor. Panorama. Almalı sürmeli oğlanlar, almalı sürmeli. Nesip edenler. Allah can hemen de nesip etsin Highlander artık ödüp veren oğlanlar. Haterlanma da azı nesip etsin. Ana. Ondan sonra gımmat tip yazmazlar. Bir kovuza maşin alınır. Ondan sonra din ardan yerler tabi öz maşinini katmala. Maşin alıcı için mıdama. Gımmat maşin satıcı için mıdama ardandır. Şol da hayattan çıkarma. Han olmayacak. Senin bir daftar aytıp koyuyor. Mardan maşin vadardan koyana. Köp videon aşağına yazanlar var. Kenler 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye, 5 saniye. Aşkabat'tan alın, Mardan alman Aşkabat'ta o maşinler var. Aşkabat'ta ardan maşinler deyip. Näme diýen sen şolada? Edil täze maşinler aşabat Aşgabatda köp çangan diýe näme diýe. Yani Xitay maşinler diye, sebe Xitay maşinler bilen Toyota'nın bakasyn hiç il deňemen hiç wagt nos edil suat bizde deň bolan okşol. I dalneşeme men deň bolmam kadan. Sebe Toyota. No. Boyun almaly. Men Xitay maşini erbet diýem, o Xitay maşini go maşin prosta bakardy diýen. Ýöne opşun Türkmenistan oýunça maşin bahalar, sen öňüm diýedin mardardan mıkan diýen. Mardardan çykkan, näme deň dedi. Biz de o degimdir, agamadyr, ýene ordadyr, agamadyr, renk uwly, namadyr ýöne bizde amatly çykýa. Bärde gowlatken, dogrusu ýöne gymmat. Ýöne seret ýene bir zat da. Bärde de erbes adam ba, gowla adam ba. Ýöne bärde gowlat has kenrak, dogrusu ýöne bahasy şoňa görä gymmatdyr. Marda şoňa gowlady has ardanlyk tap bolarmy kaýdýan. Men ana şeýle pikirde olanlar galanam siz näme diýseňiz şol.
Maşinin tekken intek görjek, şoň üçin like, kommentariýa goýmagy unutmaň. Bollan oglanlar 40 gradus ıssyda siz için hyzmatda. Kia Optima 2007 baha 6,5 diýär. Degim ýok hiç ýeli, ýyly köni. 2.7 Dodge motor. Görýäs. Oglanlar ýyl köni maşinler. Edilip mardak ýalyk. Hisa dütkömedi. Häzir şu ýerde ýyl köni maşinler ardan bolsa, mardaklar ýeli alyp gidýärde, gymmat sataýa. Mysal üçin aýdýan, ýeli wagtdaklar ýa daha şo tapa ýok. Şu ýerde bir dardan çykyp alyp gidip aňyrda gymmat sataýandyrlar. Düşündiňizmi? Ana şeýler hakynda şu wagt öküz kelle bagam diýdi. 11.000 diýen idi, öljek geri diýdi. Ana prostoy. Şolur baka. Marda da var şol, iberde de şolurlar. Şeýler hak. Platinum Highlander birinci klas bolýar da ýene bir sany Radnoyak 35 diýe baka. Bahara gowaýtdy edil, Wincon görür. Laboy özüň kýary. Highlanderlara ardan uğradım. Hatta Radnoyaklar 40.000 watt dolar 38 40. Ana. Men özüm 34,5 goýdum, renk uğurlaryny ýetkirdi. Deýmen ýetkirdi, aýry batmadyk doda. Görün ana oranlar. Kelkabin kody. Ondan soň oja baha çykararsynız da. Şunu açıklat. Corolla ekonomishinja maşin. 18 ýyly Radnoyam ak, bahada 11 diýär. Ýesiniň nomerini goýaýyn. Üstüne galanlary düşünşiň. Garaşyk ýagdaýyny, obmen ýagdaýyny, skitka ýagdaýyny, hapşam hemme zady özünden olanlar soran. 18 maşini. Siyana sorayan agdalymyz üçin. Ana arastaja siyana olanlar 2017 ýöne limcetde, lekin limcet mukaýetdim. Limcet faralar goýulan XL. Radno kojalaryna 149.000 kilometr mile uğranyda näçe bolýar? Kommentariýada belläň onu hukman öwürüp goýarym. Ana Winco'da matçandyr. Arastajadan çykdyjy ýok. Mikrofonu zaryady çäkdir o, inkan barlaýdym. Gözüňde elem bolmasa sessiz bolýardy, içinden bir kısan sessiz bağ bolsa aýyplaşman. Ýani şu K4 alym da mundan 10 gün sesi bar eken ýöne. Mana şu barlaýdym o ýüregim syzanýarlyk bir hilek. Barladym ses almandyk ölçüpdir. Na 3,5 motor da gogorýarlar oglanlar muny. Kim asada nesip etsin. Yurdumuzda iň gymmat Lexus CS 350 şu modeli 17 model. Gaskan adam gogorýar mundan soňkulardan hasmyny gogorýarlar da bahasam şoň üçin 23.000 dollar. 25 30 35 alanam gördüm men. 35 Halici paket alan oglan var. Balkandan oglandan bir al Lewapdan ödem. Alınan satılan maşin Lewapda, alınan Balkandan 206.000 kilometre geçipdi. Milden hem näçe bolýar? 120.000 mil bolýarmy? Radnoyja kozalaryna gowlad eken. Allah'can kim alsa nesip etsin. Näme üçin gowurýarlar muny? Yumşak diýerler, ay opşam şol ýagdaýlary bar. Ýaşyllaram gowurýar da muny. Ondan şondan bahasy daýyjak. Men özüm 50 içine elbetde iň soňky model alardym. Siz haýsyny alardynız kommentariýada belläň. Täze Lexusmy ýa-da şu 17 Lexusmy? Hukman. Audi A3 oglanlar 2020 ýyly bahada 20 diýär. Görýär. İklip turbina motor ele o boyun bana esin tapmadım. Nomurduğunu yana koyup bilen. Onu da hazır allıydım mı deyse değerler o. Ana. Avucun fanatları. Avucun fanatlarının diýenlerde. Şol bayan var bu Mercedes, bu yeni bardak şolun hemmesini jemläbem avucu çıkarıldı diye. Ana avucun has gogoryan oglanlar bar. La ýöne kiçije eken o. Kim alsa da nesip etsin ana täze jat.
İkilik turbino aylığın çörýär ol. Noglanlar, şuňal maşinalar boldy. Göwnüňiz ýaran bolsa like, kommentary goýmagy unutmaň. Ondan işläp dur, 10 minut boldy, uje 30 gradus. Kursaşym gawatly kakra çadır gider. Çay içer, kofe içer, çörek yer, aylanar. Nesip bolsa inni haýsy maşinalar edeli, inni niyet gidelim oglanlar. Size näme gazak bolsa şol like-laňyzy, kommentariýalaňyzy goýmaň, unutmaň oglanlar. Gollaň, diňe gollaň, repost edin, uradışdyryň. Nesip edenden videolar ýyzyna geler. Inneki abzorumuz Çangan. Allah yol verse, soň BMW. Soň näme wada abzor etmeli? Günüňeşdi kelleden oglanlar kommentariýada ýatdatyp goýberýän. Ýağmydan bilýäňiz, gowy ýağmyz bardyr. Anana janyňyz sag bolsun oglanlar. Kim nähil maşina alýar? Her biriňize öz isleýän maşina almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Galan zat bolar, gymmatly zat diýip depressiýa girmeler. Nabarat motivasiýa bolmaly, işlemeli, diňe gazanmaly. Dawat.